Kaçan oğulluğu malı doy olup baramda. Birinci ay. Elindeki ne? Tutman adam yok. Alo. Selamünaleyküm kanka. Kanka. Kanka gülüm. Tuvalet yok. Bir darmandı bak kanka. Bunu burada yerimden. Kanka gülüm bunu da yarmıyor yani o. Yani sonu yatırır ya. İnna garis. Ben sana bir mut değil mi abi? Kollar uçal. Yerim aşağıya. Böyle bol çal kayda bol. Ya derle kanka. Kanka yerimde burada garis. Şu an ben nerede? Mirkede. Kanka Bekri var. 30 mana dastaf ketyalarken cevşet dastaf kırmatı. Şükür aşam karışacak onda sana. Öyle sana. Tamam gitmek böyle mi? Tuvaletim yok kay çal. Pelvan Halmadov Halipa sana yok dedi. Halalar Sabirov. Sen Halipan kim? O menin Halipan Pelvan Halmadov. O edil bir öde üretmese de gaybana şonu dünya uğrun. Halipan Pelvan Halmadov forsagam didarlaşmak müyesser etti mi? Didarlaşmak o bir neçe edek bir etti. O gördüm. Salamlaştık bir de o bağıtım nesip etti. Sen Halipan yolunun aýdýanyny Halipan özü bilen bolsa, ýa üçin duet etmediniz? Ya Pelvan Halmadov Halipa sana yok diýdimi? Mene doğrusu yüzlenimim var ama ýöne bir Halipan bir sözü var. Özüň bir aýdymdyr. O yani öz ýoluň bolsun. Özüňe ýol tap. Bizim şeýle halipalardan öwren özünde ýol edindik diýip şeýle maslahatlar boldy. Ama yüzlenmedim mene duet edäýeliňem diýmedim. Egerde aly bilýän bolsadyň, Halipan haýsy aýdymyny öz aýdymyň ederdiň. Onun ahli illeşlemeden bilýär. Dost aýdymyn edil özüme ýakyn şeýle bir aýdymda bol. Ähladyny durmuşymda bol. Şu dostluğu özüme geçirip aýdysym geler. Yine de giyeceğim hala da var. Yatırdım şu oğlanlarına. Söyleyeyim bak size. Biraz işim çıktı giyeceğim halim. Uf Mergen sen pastayana şey diyen. Giyeceğim alman gelerim daha da derin et. İlk sonum sen giyeceğim alyan. Bol ya o zatlara hiç ha. Indi sen oyuna gelme olup baran sonmam. Sen oyundakilere hizmet edip zat edip bilmeyen. Neyli barımın? Duray dinlay meni birmün. Men öyde leylik saklanan gıyı düşünýän Mergen. Şoň üçin men sana duruşa çıkıp baran soňum aýratyn jaýa çykmasak bolmaýar. Neyli barımın dinle. Dinlay meni. Men sana ardymaýdy götürün. Indi şu zatlaň hemmesine qaýıl bolsaň men sana barmany kabul edýän bor baraýar. Bollun mu? Dinlenne meni. Kim aýtdy sana men sen aljak bolýany? Vapşet men öýlenen. Hem erkeklerim hem nemiz doğrusu. Vay her kartlık yalak kol gelir boyun pis atıplar. Bindar bollum bir gitmeden bilmeden vay. Öynüne kadar pişirecek makağıyı bil neyse atpıl. Salam başlıkçan qoymayan daylanlar. Salam, näme kimin gepini edip durdun seme dinläp durdum baren, yarsynna geldim baren. Näme maňa diýerdin birde? Yo başlıkçan size zat tip olmak başlıkçan. Siz men mara isasy görýän adam imiş durmuşdy. Siz men hemme zadım başlıkçan. Men sizi gaty gowy men o bir işe yaramayan bir Bolýar köp gürleme. Pamadalary öwrendiň men sana pamadalary öwrendim. O başlıkçan öwrendim ýatdyma aýt bereyinmi? Durga ýüregim ýardyň. Aýt bereyim başlıkçan. Aýdany? Bu
pamada adı Juicy Tint diýilýär. Bu pamada esasen özüne göwnü ýetgen gyzlar, kolny, dodogyny süýen gyzlar üçin niýetlenen pamada bolup durýar başykçan. Ağa okudulan ýala aýtmasana sarady. Şu pamady 24 saat durýar diýe gelen müşterilere Golden Rose'un originalini bizde tapyp bilersiňiz diýip gürler. Bir näçe görnüşleri bar diýip persik görnüş, roz bu görnüş, her hijab, malina bu svet her hijab şolar ýar aýtyp berdi. Oluyor. Tam. Aşkcan, bu pamada lipid matte pamadası. Bu dodokda matte oturya, yanda yancan ayırlanok, saladi yanda ayırlanok, palav yanda ayırlanok, grill yanda ayırlanok aşkcan. Boynum basık, sıfır yatıttım yarım. Tamam. Näme başta gelende adamlara gelýän müşterilere şey palma etdiňmi? Ay tam diysem onu ma yüz verelerdi. Agy rol beýdem oynama, reklam et. Şu pamada mat we ýaşanýanlar ýaşmaňyzy ýokanok diýip işseňem durýar diýip gürre şeýdi pemmeler meni öğretmenlerler näsaňa. Bor başlık bor. Jarmama iýeňem jaňa dämesin maňa kyýaly. Bolýar, ece ben hemen diýeýin men onu başlyk ýygyrdy diýsem o da maňa ýygyrýar. Aýtma aglaň işte aglady goý. Gözüm görýär onu. Bul ýerite şejagaş geçecek täze geldi özüm çağalar howat edýän pamada çalmany howat edýän çağajyklar arqyn çalyp bilýär özüm ziýany däl dermatologik taýdanam suwut edilen saglyga ören oňat we oňaldygy başlyk bolmy Şunyňyna gowy saýyn pamadalardan näşe gowy bolýar. İşte galayken şu apakalykçy işe garaýan çal. başlyk aýlygy hemmesini berýärmi Yarsın veren gürle şert karoça datlan. Sıcırlanma bana doyluk yardı diğer arabası kalkı ikki becekene kırka borlar. Ey yo 50 gomy. Mena oyuna girenler aydymam çykar. Aw şumat özme karony ýasatmany bar ýa. Ýowmay niga. Marojna füjüm ýasamsa. Sositente. Bilýän awdym. Egnimde halat, judony manat. Ay 50 cent. Sen hem galarsyň bunu. Al fetchmeň manadyň ma, al geýgeň manadyň ma. Oh shit, you got that bad. Hey yo. Mana 50 cent kýany. Böyle düşün. Вообще-то Türkmenlerde kim karar? Köpçülükde adım tutmak. Bana MC Fallon Fajak diyelim. Görüyor musun? Alem bak. Ey yo, ustalar gel, sana yatsa yar, kim bizde yer. Ayolun sen bilen tanış bolan okmy? Apşedeme söýülüm, garaş otýardym-da. Oy şa söýülýän o adam bolmasam kim däldirine menem. Eşeğim bagay. Bir zady berip beli hiç başony ýatdan çykarma. 863 34 77. Bar ezidim şu buk koyun pullondan çıkar aydara ber aylyk alayn berjek ho. Başladı o yine erkek kolaysın. Bara aylyk alsan berýän göni. Ana prosent bilen meretsin. Bolýa prosent bilen mene näçe pulun var? 2 manda olay. Oňa seret bara berýän arkaýmy 3000 mal etip beren bara arkaýy. Ana gymylama oturuştaýda bolamy? Bolýa bar. Gelýändir. Aklım. O pulu bu koyun yerim var. O da guruluş gidip dururken kazıp dururlar ama 2 manda gidip durur. Ayna doğan esitýärmi? Men senden 100 000 birinji etdim, menen 150 000 sen menden birinji etip barýanmy? Atahancığım, bir zat ýadyňdan çykarma. Sen menden orta 100'e ýeten bolmagy mümkin ha. Ýöne men patpişiklam, aktiw gatnaşýar. Senden orta 150 etdim dämi? Gurulama. Belki haýyrly şodur. Bähwet bolsun. Ey вообще-то. Dostlar, galmalyňda hemme jabal aktiýa bolup patpisat edeliň. Şu video like, repost, hemme usul hemme jabal gatnaşalyň. Ýoga geçýär palibom. Başka adım
Tok gittik biliyor musun? Nerede buraydı? Koyum gitti de buraya ay bilen adamı olmay. Nerede? Neçinci klasta okuyorsun? Neçinci klasta okuyorsun? Ki? İkinci klasta okuyorum oğlum. Senden uzun Bu oğlum. ne alakası söyle? Haydi mayt şair mi? Ha. Öyle tanıt etti. Şair zemin yerinde gayet öyle yani. Bas söyle de. Alma diye öyle. Abi onu iş ka.